Всем привет! Hoş geldiniz benim en taze videoma. Bugünkü temam adından belli bolşayalık nädip tiz ve sağdın horlanmak. Diyeta gatı ulakan tema. O barada näme aytsan aydı vermeli. İlki özümge jen dietam barada gurun vereyin ve diyetaların görünüşü ve nädip tiz horlanmalı. Eğer horlanacak olsan dine spordun üstü bilen horlanıp bilmeyin. Spordun kaptalının hökman sen pitaniyan ütgedäymeli. Ütgetmeli değilsemem sen hökman jir az yağ, az zatlar imeli ya, uglerod yok zatlar imeli diyem ok. Prost sen öz yiyen kaloriyanı azaltmalısın. Kalorin defitsit olmalı. Kalori näme zat? İlki bizim organizmimizin işleyen var azıcık kurum veri. Bizim yiyen ahil zatımız bu enerji. Biz enerji olmasa bizim öcüklerimiz bizi yaşat bilmeyiz. Şunun için bize enerji hükman gerek, kalori hükman gerek. Biz hükman hareket edip bilmemiz için kalori gerek gel. Bizim içki organlarımız işleme için de kalori gerek. Onların işleme için her adımda her yıl onun boyu ve ağramına boyunca hesaplanılıyor. Men aşağıda bir link koyarım. Şöyle siz özünüzünkini hesaplayabilirsiniz. Benim boyum 1.61 ve ağrımım 56 kilo. Benim özümki 1200 kalori oldu. Adam sağlıklı yaşamak için 2000 kalori. Kızlar için, oğlanlar için olsa 2800-3000'e çevrilir. Horlanmak için näme ediliyor? Horlanmak için şol özümüzün yiyen normamızdan aşağı düşürmeli. Kalorinin defitsit olmalı. Onda da köp aşağı değil, senin özün, organizmin için gerekli kaloriyan hökman sen yiyemeli. Olmasa senin sağlığınızı yanlayan. Ben sizlere küçük bir sekret aydan. Eğer hakikaten horlanasın gelen olsa onda ertir bilen ılgamana getirse. O en oňat vakt sebebi sen birinci bilen sen diyetada. Sen bir günün içinde aydalı men özüm. Bir günde men 1200 idim. Ondan soň bilen turyan, men hal hiç saat yemok. Organizm özüne enerji alınok. Özündeki bar enerjisini özü bilen işleýär. Ondan soň bilen gidýän trenirovka ulgayan. Onda da en azından yarım saat ılgamal ona ayıp verecek. Näme üçin? Ulgayan ahli sahran edilen energiýalar gitýär. Ondan soň organizm yanam jira var ya, o taydan özüne enerji alýar. Şol sebepden sen tiz horlanýar. Ilgan wagtyň näme üçin azından 1 saat ılgamaly sebebi yarım saatdan soň organizm ýağdan özüne enerji almany başlaýar. Ýani zatymyň kaloriýasyny sanamaly nälik bolýar. Onuň iki görnüşi var. Birincisi näme ýen zatyň ýazyp alýan. Eger ýen zatyň pakowany zatlar bolsa, zatlaryň daşynda 100 gramynda kaloriýasy ýazykly. Şonuň üçin şol bir zatda näçe gram ýediň, onu ýazyp alýar. İkinji görnüşi bolsa, ýörite bir programma var. Ol programmada özün yiyen ahli zadyň ýazyp bilýär we ol sana özü kaloriýasyny çykaryp bilýär. Dogruýmy aýtsam, maňa kän bir ýaramady sebäbi ol toşyn çykaran ok. Mer aýdyn makaronyň her türlü makaron görnüşi var, her türlü brunch var we her türlü brunchun hem özüniň aýratyn kaloriýasy var. Otaýda sen haýsy görnüşini ýeniň ýazyp bilen ok, şonuň üçin hem ol ortaça kaloriýany çykarýar. Niçin özüm üçin men ýen zadymy deptere ýazyp aldym. Ondan soň hasaplaýan. Ertelige şunça kaloriýa, abeda şunça kaloriýa, akşamda şunça kaloriýa. Bilen birazrak iş köp, hiç saat yok yerden bir saat gelen ok. Şonuň üçin hem bir saat yetmek üçün azıcık. Cad etmeli. Esas gerek zadyňyz hukukny terezi. Bolmasa siz ölçep bilmeýäňiz näçe gram, näçe rak ýediňiz. Gatty bu terezleriň biri aşağıda men linkini goýan. Eger sizde yok bolsa aşağıdan zakaz edip bilersiňiz meni. Trenirovka var. Trenirovkaň üstü bilen ýediňi dietaň üstü bilen horlanyp bolanok. İkisini bir wagt etmeli. Trenirovka etsem aytdım size bilen etseňiz has, gowy effektivni çaldyrak öz jiriňizden gidýäňiz. Men diňe horlanjak ya, horlanan wagty muskully massam ýitirjekkä diseňiz, onda kaptalyndan hem güýçüňiz üçin trenirovka etbersiňiz. Size azjygam bolsa düşündirip bilendirim diýip umyt edýär. Kaloriýa sanyp nahar eden videom birinjisi şu görärsiňiz. Ýeka diet etseňem ot däl şoň üçin. Eger siz başlaýan bolsaňyz aşağıda ýazyň. Men siziň hemmäňiziň hatyňyza begenýän. Eger video göwüňe ýaran bolsa like goýmaň, gaty begenerin. Ondan soň podpisatsiýa etmek unutma. Indik videolarda görüşençek. Пока-пока.